Bismillahirrahmanirrahim. Mehbubumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, eyemiz bolun Allah Tebareke ve Teala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. 31-nji ady El-Latif Celle Celaluhu. Hudaý Teala'nın adlarının biri 4 manasy bar. Latif diýdigi bir zat ike nahayet yumşaklyk bilen, mehribanlyk bilen bendelerinin gerek zadyny beripdi öz wagtynda. Hudaý Teala bendelerine mehribandyr. Halan adamtyna, halan formunda rızk berip duranlar. Eýşi iýen bir lokma çöreň gözde de fikretde. Näjire bolup gelýär. Ýagyn ýagmaly. Bullary yerle beýlek şeýle ekitmeli, ýagyn ýagmaly, yerden gögörmeli. Soňra men bu kadar üstünde işlenipdi. Sen öňe çörek bolup gelýär. Latif bolan Hudaý Teala etdirýär şonu. Ikinji manasy Hudaý Teala bendeleriniň hemişe ýar o ýaber kömekçisi. Üçüncü manasy Hudaý Teala awunjak dewunjak hemme zatlary bilýär. Ela ya'lemu men halaq we huvel latiful habir. Aya yaradan bilmeýärmi? Sen içinden hemme geçip durany da bilýär. Dördüncü manasy latif bolansaň Hudaý Tebarek we Teala görünmeýär dünýäde. La tudrikuhul absar we huve yudrikul absar we huvel latiful habir. Gözler Hudaý Teala'ny ihat edip dünýäde görüp bilmeýär. Emma Hudaý Teala gözler görýär. Hudaý Teala latifdir. Hemme zatdan hazırlydyr. Hudaý Teala'nın latif diýen ady bilen näjire ýaşamaly? Biz de zindegimize letafet getirmeli Müslüman dogan. Yani kepleýän kefin bir Müslüman doganyň bilen gurrun ödeňde edep bilen, yumşaklyk bilen, süýji dil bilen keple. Dine davet edeňde gowru teessuplar etmäni de ey doganjygym gel, sen bir Müslüman adama bir edip duran işiň dogry däl ha, 5 wagt namazda görün ha sen nipde süýji dil bilen kalpleri özüňe çek. Etýän işleňde, agzyňdan çykýan keplerde, raftar we ahlagyňda latif bol Müslüman dogan ta Hudaý Teala'ň latif diýen ady zindigiňe geler ýaly. Hasiýatynyň haýsy bir adam günne 133 gözek ya latif diýse, zendegisine, omruna, oglan goşagyna, iýbiçgisine, rızk ruzysyna Hudaý Tebarek we Teala tarapdan bereket geler diýipdir ewliýalar. Ya bir qyz oglan näjire adamy sataşarka diýip gaýgatýan bolsa bir gowmy salihi Huda ters adam bir jawan maňa nesip etsin nise täret kılıpda 2 rekat namaz okuyup ýürgedek ya latif diýip izinden dua etse Hudaý Teala bir ýagşy adam onu takdir eder diýip aýdypdyr ewliýalar. Hudaý Tebarek we Teala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýede awray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.